Fedakär ýürekli aslan babam benim. Ağlama Streç udaç sagat on on boldy günaýdyn ertiriňiz haýyrly bolsun akylym turduňyzmy sagaman men sagat dokuz bolmanka turdum sebäbi biz gidip barýas Aýmelegi äkidip men yzyma üç dört gün soň geljekdirin ondan soň köçe gürrüň edäýmäň birden Aşgabat bar etdiň diýip işlem bar ýüklem gelýändir şonuň üçin Aýmelegi düşürýäris ki yzyma gaýdýanys ki bir üç dört günden. Bu gün türk iline barýas. Aýmeleň okuwy dawno başlady-da, bir bir hepde, bir hepde hawa galdyrdym. Sebäbi bärde bolmaly bolduk. Indi gidip barýan. Okuwyna dowam etýär. Bilşiňiz ýaly, aslynda bärde okamalydy, ýöne aňyrda okamasyna karar berdik. Babasy ikisi bir-birsiz oňmadylar we bärde hiç zadym taýyn bolmadygy sebäpli Polibom aýy kitik gelme gelme gelmeli bolanym üçinem aryda okamaly boldy garaz gepiňi aýtmaýly. Mähri gepiňi etjekdirin ýöne gör gözüň öňünde edýändir. Bolýar. Ýigidi diýdim dostundan tana diýen. O zat Gülälek düýn biri bile urşupdyr menem her bir ýazan bilen beýdip janyňy ýakyp sögüşjek bolsaň kyn bolar durmuşda diýdim. Mähri näme diýýär kyn däl oňarýada diýýär. Aý Mähri, kyn däl diýýär, oňarýar diýýär, sögüşmeli diýýär. Her ýazany bilen sögüşilermi goýmakky? Goýsana gyz, her bir üýren ite üýrjek bolsaň sen çamalagyň çaşar. Meňki ýalňyşmy? Wapşe ünslenmeli, pyrkal tutmaly üstlerine. Olaram gerek durmuşda. Şeýle neme geýindim üstümden, şu rubashkajygymy geýdim. Samolýodyň içi sowuk bolýar-a. Menem garraşýan, näme, üşüdýän. Onuň şoň üçin o zat edýän. Gat-gat geýinýänem men pahyr. Durmuşda bar-a men aňsat, aňsat adam bilen sögüşip, urşup, gidişip, gygyryşyp, ýapyşyp hiç oýnap bolmadym. Bir hili gorkaklyk däl-de, doganymdan şon ýaly bolup bilmedim asyl özüm. Gaty spokoýny çagadym. Ulanamda-da şon ýaly bir hili bir urşak bolup bir zat diýse-de, eý, bir hili nerwiňi ýakjak adammy, ýakmajak adammy diýip, şeýdip şo zatlary pikirlenip hiç uruşmaýardym. Onam on ýaly bolýaň-a, käwagt gorkaksyň öýtýärler. Bilýäňmi? Ondan Ýok, men gorkak däldigimi subut etmek üçin assyrynlykdan şeý diýip neme edip alýan, ýöne a tak gidişip, bir sögüşip, urşup, bir ýapyşyp, on ýaly däl. Gülälek. Gülälek wapşe başga. Bir eneden agam dogar, gara-da dogar. Haky ýok şa. Hä Mekge? Hähimi ber-ä Mekge. Ýalanmy? Joraň arkasyny alma. Kä kişi diýýär-de göle ýalan ýaly edip nädip goýýaň şu saçyňy diýip. Ine nädýän şu wagt şeýle aldym. Şeýdýär onam ara bir toplap gidýän-ä şonuň. Gowy neme diýýärler ýetýär ata eýleki beýleki diýip örüp ýöne özümi rahatsyz duýýan. Şeýdip muslaýan akylym. Muslaýan ine. Saç pahyr diýýän şo Mekge aýdyp otyryn özüne geläýdi. Hemä reňkini goýaltdym-a, hemem neme etdim. Nämedir o. Spreýem ulanýan düzenlije. Iň köp satyş edýän zadymyz näme Mekge? Saç spreými? Saç spreýi gidýär. Ilki bara ýük geläýenlere sarma zaten neme ýok-da. Ýük geläýenlere neme gitdi, gözalty bitdi. Bitendenmi näme indem saç spreý köp gitýär tüweleme. Ine, şeýdip muslap daraýan. Ondan soň gyzlar şeýdip çikge bogyp goýberýän boldy. Gaty aňsat. Aýmelek ýatyr-da, turjak bolam, gaýyp gitjek bolamyzda turar. Ejemlere degip geçeýin, sagbollaşdyraýyn Melukgany. O zat. Indi diňe gyş kanikulyna getirip bilerin men Aýmelegi. Gowja boldum akrym. Atak getirip bilmerin okuw başlady. Birem bir hepde gijä galdyga. Dewamsyzlygyny bermeýärem okuwdan rugsadam bermeýärler bize. Ine. Şeýdýän gyzlar boldy. Men taýýar. Mähri Aýmelegiň goşlaryny ýygnap otyrda. Mähri mende barmy ýokmy dogry eliň ýüregiňe goýup aýt akylym. Mende ýok gerek şunça kosmetika. Gerek. Sumkasynda näme? Hemme durşuna kosmetika. Mine. Kulak gündeligi. Ne roman ýazýarmyka? Eşeklerini taýýarladyk. Aferin. Zatjagazlaryna. Jençke. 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 Miluka. Jençke. Men gidip barýan Jençke. Mäkki barýaň dä Mäkki. Taşlap gitmelimi näme? Şu wagt gündiz uçýanymda dogrymy aýdýan bir begenýän, bir begenýän arkaýyn ýatdym, turdum, dynjym aldym. Diňe giç uçup, giç uçup bara sersem bolup iki gün özüme gelip bilemokdym dagy. Gündiz uçsaň gara çyndan gowy bolýar. Şu dyrnaklaň edilenine gara göni bir aýdanam geçikdi-de. Ýöne şu Aýmelek skrabyň kömegi bilen şeýle hakyky deňiz duzundan ýasalýar şu zat akylym tebigy. Ine şeýdip birazajyk alýaňyz eliňize. Ine pedikur medikur giçikdirýär. Endamyňyzda batyk çilek görnümli bir hili üpür-püpür bolsa Boýnuňyzdan aşagyny ýuwýaňyz üýtgeşik effektini görersiňiz. Birinji gezekde görersiňiz hatda. Ikinji, üçünji gezek gürlejegem däl. Hem ýumşajyk bir hili milenka gaty gowy zat gowy zat şu gowy etýär hemme ýeriňe. Ýüzüňe çalmaly däldir endamyňdan endamyňa boýnuňdan aşagy diýdim. Bahasy 100 manatdan başga ýerlerde gaty gymmat satylýar özem Näçe milli şu? Dur häzir göreýin men. 250 milli gyzlar. Alyň aldyryň. Serediň. Bir hili çalyňyzsaňyz bar-a, ýuwmaň. Wiý, ýuwuň-da sabynlamaň diýjek bolşum. Sabynlap ýuwmaň. Eliňiziň nähili ýumşajyk, näçe wagtlap goragly galjagyny bilersiňiz. Ine, seret elim bar-a, bir aýlyk, bir ýarym aýlyk Nemesiz, medikur, pitikursyz. Duvara akgaý suwa düşürdim men. Sen suwa düşürdiňmi? Howlyny daş etipsiňlaý Aýytjan. Arassaja bolupdyr. Gowumy ýagdaýlar? Enesi nirde? Öýdemi? Gel plan görkezeli adamlar olaryň öýüňiz ýokmy başga diýip başlaýar. O jaýa geçýäs göni. Jany. Ýaňam awtobus taýda adamlar baram. Hawa. Ogşap gujaklap maşyna mündirdim ol bar oglanlar şeýdip Aýmelek diýip tanadylar muny. Jany. Indi gyşda geler nesip bolsa. Bormy gyzym? Ýene aňyrda okaý bärde okadaýjak bol. Borlaý bolmasa. Saçyny gowy ýuwupdyrysmy? Hawa daş. Özi bela ýaly ýuwýan eken şeýdip şeýdip şeýdip. Ýuwýar. Bor eje sag otur. Bolýa näçede? Häzir Ikide? Hmm. Ha, barmy? Gyra geçmek edýäň. Uý, bul Siz näçe gaçýaňyz? Siz TikToka düşen bolýaňyz ha? Oo, aňyrky dagy. Gyýmaly diýip düşen bolýaňmy? Düşmedik bolýaň. Bu nalaryny şeý diýip. Beden düşen eken bular. Bedenip, bedenip dämi şu? Erbet däl köýnek. Gowa, näme gyýma geýdem, kostum alakly Men gezjek. günde bile düşeli, gele gel, düşäýeli ene diýýän. Hawa. Ha. Ne kostum alakly düşýän eken bu. Näme diýýär? Smotra alan diýýär. Smotra alan diýýär. Smotra alan diýýär. Sag boluň. Diýýär. Sag boluň akylym. Hany bolýar, sag bol, sag amança gidiň. Näme men kesip bilemokmy Batyr? Näme gül ýaly etdim gowy netije. Bolýar, onda ýerler. Türkler menden öwrenýär samsyk. Dostlar, Sähra Garajaýewadan master klass. Näme nahar? Ýaglama, türk ýaglamasyny häzir size görkezýäs. Aslynda biz iýdik ýaňy, ýöne indi aýka taýýarlap görkezýäs. Ilki alýas, şeýdip ýagjagazyna batyrýas. Ine. Gelenizde ýaglama diýýäňiz, sähra Ýaglama diýýäňiz, sähra bişiren ýag göni gelýäňiz. Bismillah. Alýaňyz, ýerleşdirýäňiz. Garyşdyrýaňyz. Batyr öwren. Ol ömür bärde bolmansoň ada Sahra türke giden wagty men bişirip gorkezýän size şoň üçin ýanyna seredip durýan. Toşna. Gyzdyrma diýilýämi şuňa? Hawa gyzdyrmaň üstüne. Gyzdyrma. Ýa gyzdyrma şeýle-de gyzdyrma däl. Öz sekreti bar. Hawa söýgümizi goşýar. Ene. Ine. Soň ýerleşdirýär. Aýka barýan diýip jaň etdi. Gelýänçä taýynlaly. Öz elim bilen bişirdim diýsem ynanmaýar, şoň üçin menem wideo çekmäne karar berdim. Ýaňjajyk biz birini iýdik, powar genjemiz bişirdi, oň eli bal ýalak, ýöne Sähraňam süýji bişirýänini bilýän, özümiz ony iýip gutardansoň, Aýka gelýänçä gygyrmasyn diýip ýene birini edip otyrys, men saňa epläp bereýin. Epläp berýän çimmir walla. Doýdumam bolny iýesim gelýär. Ýene iýesiň gelýär. Menem şu içimden şeý diýip otyryn-da. Aýka kömekleşer täze. Borla kesäýä. Sen üstünden şeýden bolaýjak. Ýok, özüm näme men kesibilemokmy Batyr? Aslynda birinji kesmelidim ony, ondan neme etmelidik welin, zyýany ýok, glaza degdi. Hiç zyýany ýok. Ony nätdiň zat diýip ýazmaň Sähra powar däldir ýöne gelneje. Näme gül ýaly etdim göwün Bolýa ony diýerler häzir seret Hudaýa gaçdy zat diýerler. Ýo eýýäm gep bermesene. Siz üçin gelneje bişirýär. Näme erbet boldumy ýazaýyň kommentariýa gül ýaly edip etdiň goý. Türkler menden öwrenýär samsyk. Beýdýäň beýdýäň. Uýdum. Munam goýa. Noş bolsun. Geldiňmi gyzym? Gel. Gel balam. Gel. Geldik. Telefonym ýanyp durmy, sim kartam ýanyp durmy, bir zada bolupdyr a gyzym. Bir pyjurlyga bolup işlemän otyr telefon. Öýe baryp paýlaşarys. Biz geldik sag-aman. Çocuklarınızı sevin. Öyle bir sevin ki sizden başka hiç kimsenin sevgisine muhtaç etmeyin. Onları öpün koklayın. Hayatında bir fırtına çıktığı zaman liman aramasınlar ya da boşlukta kalmasınlar. Onlar tek başına bir şey başarmak zorunda değiller. Ellerinden tutun, doğruyu gösterin. Allah sevgisini ve Allah korkusunu öğretin. Vicdanlı olmanın, merhametli olmanın bir Bu hayattaki en büyük şans. Fedakar, yürekli aslan babam benim. Bak gaýdam. Bacım, bacım. Oğlum. Tamam, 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 tamam. Bacım. Aşkım. Aşkım. Oy canım. Sana diyorum. Tamam. Aşkım. Tamam, tamam. Haýsymyza geljegini bilen şo. Tamam, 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 dur. Aşkım. Üstümize serdi bolmasa. Aşkım gel. Ay. Oğlum tamam, tamam. Men gowy görýän naharlarymy bişirip goýaýypdyr-a gelýänçäm. Bajym, bajym, gül ýüzli bajym, bajym, ba menem saňa gara. Halwasaçyk getirdim, ýagly çörejik getirdim. Özüň göresiň geldi. Ýüregiň ysy gerek. Bak joralaram geldi. Joralary geldi. Tamam, tamam. Ay. Otur, dur. Pamuk. Ge özlediniz mi Aymeli? Evet. Ya. Ben sürekli soruyorum. Sarılmadın. Sakın götüreceğim. Bajam. Tamam. Bacım. Iýeli dawajy. Iýeli bacım. Iýeli dawajy. Ay Melek elimden gowy ýuwulsyn. Privet Sýançkalar. Näme? Gyzykly gowy ýöne öz ýurduň ýaly. Näme däl-laý, hä? Dur etme de ýaramyza. Bacım. Boljak da bacım. Bismillah. Gel Aýmelek bir çörek iýeli. Tamam. Çarly goýdam diýýärler, bulamagam diýýärler bu nahara. Limon var mı abla? Meň iň gowy görýän naharym En ysmanakly. sevdiğim ıspanaklı çorba. En sevdiğim, en sevdiğim, en sevdiğim harika. Aşkım gel yanıma otursana buraya gel. Gel ben seni çok Git babaň ýanyna. Niye? Näme diýdi? Gel yanıma otur. Näme diýdi Ataş? Yanıma oturdum oraya oturdum gel yanıma otur. Barýa, Dedim ben otur geliyorum. babaň özlemişdir seni. Tamam. Tamam. Bu ne? Ne bu? Kime hediye? Hadi. Bana verme. Niye? Yok olur. Al da Ana. bacı. Saňa näme getirdim? Näme şu ýagly çörek getirdim. Ýaşym oyun olsun. Şu ýagly çörek alaýdym, men bir ştuk alaýypdyr o. Huda. Halalo. Kim alanım oldu bu bekena? Ha döwkally kömersin. Daş etdire. Eşdi bersin. Döwkally. Kapak haýran. Milukam. Okuwa taýýarlyk görýänski da jana. Pamuk bak sen al. Bana bak. Bana bak. Al zatlaryňy taýýarlaýaň. Ben dördüncü sınıf olmak istemiyor ben. Niye? Sen kim sen soradyň telefon alabilir miyim? Abladan. Abladan mı? Kız o benim telefonum. Hayır. Nasıl? Ablanın. Yo benim. Evet ablanın. Ablanın değil. Kamerayı açtın diye öyle yapma ablanın. Yo, İş benim. telefonu. Gürrüň de. Ana wajyny aýdyp bereýin. Açykdym diýe onuň jaň atmana. Aýtjak. Jaň atmana da diýe çekindim diýe. Elinde de pul bar diýdim. Pul bar elinde de. Bacı o pul towmal däl bacı. Towmal däl onu. Bugün çarşamba, çarşamba mı? Kaçıncı Agy, gün? ondan näme etdiň? Açyk goňşulara nahar berdiň mi? Yok kız. Kaçıncı gün? Bu şu gün mü? Altıncı gün. Perşembe mi ne? Cumartesi. Bereket bak pul bar elinde. Bacı o pul towmal däl. Bunun bolak bu. Eý. Ýaňy ýedik de. Özüm hem bara. Näme iýesiň gelse, içesiň gelse al diýdim ne bereket bar ýüzi gözi. Al bacı diýdim. Diýmedim mi bacı? Diýdi diýdi. Onu ne almam maskara. Yo özüm diye tuttum o diye. Kim şu ya? Bu şampun oldu. Video Hadi. çekme. Çekme de Ece. Ne için? Çekme anne beni. Tüş bir yere ne? Bacı. Beni çekme. Dur da. Ne için onaýdany? Ay ne tüş bir yere. Saçyny tutup süýresene bacı. Ay mene oturuyor özüm. Aa, olay gitdiysene. Gel onda. Agay aýmele. Kızım. Näme çüpdügini aýdany? Atam elini. İmza etme diyeyim. Ay. Pamuk. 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 Bak. Meň oğluşum, meň Allah canım berenlerini. Men de yer ha. Men de yer ha. Ha, kalmany bile bölünýär la gyz he. Bacı. Pamuk. Oğlum meň oğluşum meň. Oy canım meň. Ay. Zeytin gözlüm meň. Oy meň masalajygym. Bizi gözleýärmi bacı gidemizde? Ay ne bileyim ya ben onu anlamadım. Ece ece diýip aglaýar dedi. Meň oğluşum meň oğluşum meň masalajygym. Yapışaýsyn. Görme bir kendine. Bokul yer. Kendi çeçil değil bacı diyorum. Oynamıyor. Kendi çeçil. Tüý boldy bacı. Tüyden geçtik bacımın ya çiş diyene. Saçym boýa. Sagaman. Nenem dedim, Sahra bir görmedin ha. Onki videolardan sermedim bir gözüm şeyledir. Saçyn boýasa? Allergiýa berýär. Onam 5 sagat saklasaň adam ölüp gidýär. Ine şundan boldy, şundan. Näme üçin? Ýok, saçymy boýadym. Gürläp durka ýaly her ýere gelip durgan. Hawa. Ýok. Şuny ýarym sagat geçdi, suwa giribermeli wagtym iki sany gyz geldi, pamugy gezdirebilermiýis diýdi. Menem kyýamadym, niý tamam diýdim. Pamukgülüň suçuny berdi. Getirmediler wagty bilen. Roza ýaranok eken. Menem bar-a Gatowym süýrem çykyp gidip barýan joýam görüp geleýin nagaý. Gowy agajy gatowy. Men gowa görýäň gowjara men gör aýagymyň tozanyna gitmäkä joýamy görüp gelýän. Hawa men gowa men çaga. Tagama gidip gel bajym. Hawa men gyzma gyzgulak bol bajym. Arkaýyn ol. Göçdüňde näme aşyr kowlan. Hawa aşyr kowlan. Aý Melek. Aý Melek. Aşyr kowlan gyzym men. Ama sen istediň gyzym. Ha. Lütfen bunları bitireyim. Çıkmayacak bitireceğim. Çık şeker. Nädip? Nädip, nädip? Çık şeker. Nädip? Çık şeker. Ha boldy. Tamam mı? Boldy gyzym. Şol. Annem. Hana o zady öçürip bakmakam et. Sana zaten çabuk çabuk yetişeceğim. O zadyň öçürdäni. Evet biliyorum. Telefonyň öçürdäni. Bol. Tamam biliyorum çabuk çabuk. Eee, bize ýatjak. Men men ýatjak öz adyma. Şu gün hakyky ýadaw bir hilek. Men ýatjak. Ondan soň sizem sagman ýatyp duruň gyz. Diňle, agajançka. Iyi geceler. İyi geceler. Ana pamuk oğlum men. İyi geceler oğlum. Uy meň muşulucugum. Gence iyi geceler. Ýataýyn da wajy. Ýataýyn da. Ýatyp dynjymy alaýyn da gyz. Men ýadaw geldim-ä. Aý goýar bajy, näme ýadaw. Iý. Bu ýerde gelen bolsaň bajy. Masalagym. Uý. Janım. Oğluşum benim. Ýataýyn. Erte bir ýygnagym bar. Özem pul bermeli ýygnak. Gowy däl eken aýşam. Bermeli ýer bolsa gowy däl. Kyn nawaç kyn. Onda şon ýaly. Iyi geceler.